Salam. Soruca taypamynyň bu edipki sanyna öňün belläp geçişmedi ýaly saç bilen bagly soralara jogap bermekçi. Ýagny esasan Amerika adamda saç näme üçin düşýär? Saç düşmesiniň sebäpleri näme? Nähil çödgütleri we saç ekdirmek iň soňky çödgütmi? Bu arada gelen soralara jogap bermekçi. Onu soralarymyza başlaýar. Birinji sorumuz saç näme sebäpden düşýär? Saç düşmesiniň bir näçe sebäpleri bolýar. Olaryň arasynda keseller, käbir keselleriň bolmagy, rak keseli ýaly der keselleriň bolmagy. Käwat daşky serýadan täsir netijesinde düşüp bilýär. Käwat alınýan içilýän dermanyň täsiri esasynda düşüp bilýär. Käwat infeksiýa sebäpli düşüp bilýär. Ýöne iň köp düşme sebäpleriniň biri esasan Amerika adamlarda genetiki saçlaryň genetik taýdan düşmegi, şu tarapdan ukyp bolmagy we bugünkü biziň esasy üstüne duracak meselelerden biri şol genetik düşme esasında bolacak. İkinci sorumuz erkek adamda we ayal maşgalada saç nähili düşýär we olaryň arasynda tapawutlar näme? Erkek adamda da ayal maşgalalarda da saç düşýär. Bu saç düşmeleriniň esas sebäpleriniň biri ýa-ni belläp geçişmedi ýaly genetik tarapdan dökülme ýa-da düşmesi bolup durýar. Saçlaryň eger genetik koduny şol saçyň düşmesi bağ bolsa, ýani genetik tarapdan düşme okyply bolsa şol saçlar düşýär. Esasan erkek adamda şeýle-de ayal maşgalalarda. Indi saç näme üçin düşýär genetik tarapdan ýa-da başga çaýdylarna androgenetik dökülme diýilýän dökülme saç düşme hadisasy näme bolýar? Erkek adamlarda da ayal maşgalalarda da gormonlar bar. Olaryň esaslarynyň biri, meselem erkek adamda testosteron gormonu bolýar. Testosteron gormonu erkeklik gormonu diýip belläp geçilýär. Bu erkek adamlarda köp miktarda bölünip çykarylýar. Ayal maşgalalarda da aslında testosteron gormonu bölünip çykarylýar. Testosteron gormonu esasan erkek adamlarda ganyň üstü bilen saçdaky saç köklerindäki 5-alfa reduktaz diýilen ferment bilen reaksiýa girip dehidrotestosteron emele getirýär. Ýagny DHT-ni emele getirýär. DHT ýagny dehidrotestosteron saçın kökü bilen saçı imitlendirýän damaryň arasyny kesip saçyň imitlenişini böwetleýär. Şeýlelikde saçyň kökden imitlenmeýänligi sebäpli, kökden dol ýagda imitlenmeýänligi sebäpli ýeterli derejede saç ýuwaşdan inçelip başlaýar, ejirläp başlaýar, gowşap başlaýar we netijede göýdürüp kiçijik bolup galýar we kellik emele gelýär. Umuman aýdalmazda erkek adamyň saçy androgenetik dökülme bagy bolsa, ýagny saçlaryna genetik taýdan dökülme kodu bagy bolsa ýa-da düşme kodu bagy bolsa, onu oň saçy dol ýagda kel bolýar, esasan depe tarapy. Ayal maşgalaryň saçlary bolsa felçeňleýär, ýöne saçy dol ýagdaýda kel bolmaýar. Eger saçynda dol ýagdaýda kellik bar bolsa ayal maşgalaryň onu başga sebäpler bolup bilýär. Üçüncü sorumuz adamda näçe sany saç bolýar? Kiçik hakky adamda düşýär, ýokardaky ýyldızymyz sanamyzda ýa-da saçymyz sanamyzda sanasyň sowagy diýip belläp geçilýär. Ýani aslında saçyň sanap bolanok diýip belläp geçilýär, ýöne aslında saç sanalýar. Hatda bir näçe san saç var diýip sorama, näçe san saç kökü var diýip soramaly. Sebäbi adamlarda saç çıkan wagtynda ýürüýte saçyň aşagyna greft diýip ad berilýän saç kökleri bolýar. Greft ýa-da graft diýerler ýa-da biz saç köküm diýip bilýäris bunu. Saç köklerinin käbirinden bir sany gyl, käbirlerinden 2, käbirlerinden 3, käbirlerinden 4, käbirlerinden ota 5 sany gyl çykýar. Şeýle düşündirip bileris. Saç kökü we saçyň gyllary diýip bileris. Sar saçly adamlaryň saçlary inçe bolanyň sebäpli olarda ortaça 120 000 sany saç kökü bolýar. Ýani dol alanda kellen depesi gapdaly hem ýerine alanda ortaça 120 000 sany greft bolýar ýa-da saç kökü bolýar. Gara saçly adamlaryň saçlary ýa-da ayal maşgalaryň saçlary has galyň bolanyň sebäpli gyllary olarda ortaça 90 000 saç kökü bolýar. Indi saç düşenni saç düşmesiniň öňüni näde almaly, çäresi barmy diýip soralypdyr. Birinjisi kosmetik önümler, ýagny şampunlar, kremler we şoňa meňdeş kosmetik önümler ulanmak saç düşmeginiň öňüni alýarmy? Egerde saçyňyz androgenetik tarapdan düşýän bolsa, ýagny saçyňyzda saç düşme genler bar bolsa, onu bu şampunlar ýa-da ýanky kosmetik önümler gaty az miktarda belki esse edýändir tapawut, belki psikologiýamyzda gowy täsir edýänligi sebäpli saçymyzyň düşmeginiň öňüni alýan ýaly görünýän bolup biler. Ýöne umuman aýdalmazda şampunlar kelligiň öňüni almaýar. Ulanýan ikinji metodik bolsa himik maddalar. Bularyň arasynda minoksidil ýa-da finasterid ýaly käbir himik önümler bar. Bularyň belli derejede saçyň düşmeginiň
eger androgenetik dökülme, saç düşme hadisesi bağ bolsa, onda bularam belli derecede kömek edip bilýär. Ýöne umuman aýdanmazda bularam saçyň düşmeginiň dol öňüni almaya, az mukdarda alsa alýandyr, bularam umuman aýdanmazda çözgüt däl. Yine de himik maddeler diýilen madde bizim öz ganymyzdan alınıp ýasalýan PRP diýilen ýürüýte bir metodika var. PRP yani platelet rich plasma demek. PRP näde taýarlanýar? PRP sizin günümüzde öz ganyňyz alınıp taýarlanýar. Sizden belli bir mukdar gan alınýar. Bu santrifugadan geçirilenden soň ganyňyz 3 bölege bölünýär. Plazma bölegi ýokary bölekde, aşagda leukositler we trombositler bolan bölegi, şeýlede eritrositler bolan 3 tane bölek bolýar. Ortadaky bölekden yani trombositler we leukositler bolan bölümündäki gan ýürüýte şpris tarapyndan alınıp doňmaz ýaly ýürüýte maddeler goşulandan soň sizin saçyňyzyň aşagyna kol incecik şprisler arkaly sizin deriňiziň astyna kol urulýar. Beýdiýsem gorkmaň, deriň astyna urulýar. Yani sizin deriňiz bilen sünküňiziň kelle çanak sünküňiziň arasynda gatla urulýanyň sebäbi sizin beýniňizde hiç bir ziýany ýok. Bu ýerdäki PRP edilmesiniň maksady näme? Sizin bar bolan saçyňyzy serediň başga saç çykarmak däl. Belli bir mukdarda sizin öň galan saçyňyzy goramak maksat edilýär. O ýerdäki gan akşyny çaltaşdyrmak maksat, şeýlede o ýerdäki öjükleri täzeden oýurup bar bolan saçlaryň has güýçli çykmagyny, has galyň çykmagyny maksat edilýär. Ýöne bulam PRP usulam her 6 aýdan alyp durmaly ve bulam umuman aýdanmazda dol ýagdaýda çözgüt däl. Üçüncü usul bolsa saç ektirmek ýa-da protez saç ulanmak. Yine de häzirki döwürde iň köp ulanýan metodikalardan biri protez saçlar ulanýar. Yani taýar bolan saçlar alınıp gönmel şol kel bolan bölek dol ýagdaýda syýrylyp üstüne protez saç goýulýar. Ve bu ýagdaýda ulanýan köp aýdymçylar, bagşylar we artistler bar. Bu protez saçlar ulanýan häzirki döwürde Türkmenistanda da ulanýan metodikalardan biri bilişime görä. Ve hawa adamlar protez saçy ulanýar, ýöne dowamly aýryp durmaly, täzeden syýryp, täzeden goýup durmaly we ara saçylyk taýdan seredende hawa aşagyna suw geçýär diýerler. Ýöne umuman alanda kıyın bir zat, dowamly seredip durmaly, dowamly bir neme bolýarmy, saçlar belli urasyn, näçe aý soň, 6 aý soň, 7 aý soň dökülýän bolsa, täzeden şo saç sargamaly, saç reňkini dogry saç reňkeleri ýaly etmeli, başga bir zat görünmeli ýaly. Şoň üçin protez saçlaram häzirki ýagdaýda ulanýan metodikalardan biri, ýöne iň esasy ulanýan metodika saç ektirmek. Saç ektirmek aslında menem saç ektiren adamlaryň bir hökmüni ne bolsa mundan soňky soralarda bu soraga jogap bermekçi. Yani saç ektirmekiň nähili netijesi bolýar? Dogry netije alınýarmy? Saç ektirilenden soň nähili täsir edýär? Maslahat berýärmi? Haýsy döwürlerden geçýär? Bu soralara netip bolsa mundan soňky soralarda jogap bermekçi. Onu şeýle soraga ýerde çykýar, saçy kim ýa-da kimler ektirmeli? Eger siz özüňizi psikologik taýdan bir rahat duýan bolsaňyz, özüňize bolan ynamyňyza erwet täsir edýän bolsa, töwreňizde bu arada size basyş baý bolsa we işe giden wagtyňyz ýa-da adamlaryň arasyna giden wagtyňyz özüňizi aşa bir rahat duýan bolsaňyz, köçeden bir ýere geçende ýüzüňize seretse de bäh muň kelme seretdimka, bäh şu saçama bir zat etmeli diýip özüňiz aşa bir rahat duýan bolsaňyz we maddi taýdanam bu zady tölemäge mümkinçiligiňiz baý bolsa saç ektirmäge maddi taýdanam taýin bolsaňyz, onu men size saç ektirmäge hökmany ýagdaýda maslahat berýän. Näçerek saç ektirmeli bolýar? Diýelim soragy ýerde çyksa, ýaňy belläp geçirmeli ýaly saç kökü bilen saç gyly tapawutly saç kökünden 1, 2, 3, 4, 5 ýa-da 6 sanyk saç gyly çykyp bilýär bir sany saç kökünden. Şoň üçin ortaça baran ýagdaýyňyzda siziň saçyňyzyň selçeňligine görä, boşan ýere görä näçerek ekilmeligini we saçyňyzyň ýeňsesinden alýarlar, saç köklerini, edil şu ýerden alýarlar. Saçyňyzyň ýeňsesinde näçerek saç kök alınsa, alınıp biler. Alınsa, açylmasa bu ýerden saç alınan wagty depäňizde ekilse, ýöne ýeňseňiz çykarsa olam däl. Olam neme bol estetik tarapdan size gelişmeýe. Şoň üçin size baran wagtyňyz, klinika baran wagtyňyz, şol klinika size näçerek greft saç ekilmeligini ýa-da näçe saç kökü ekilmeligini ölçäp, barlap size aýdýar. Ýöne ortaça men bilişime görä eger saçyňyň depesi dol inçelen bolsa, ortaça
4000, 5000, 6000 greft tögürek saç ekilýär. Şeýle soru, saçy nire dektirmeli, näçe wagt dowam edýär we bahasy näçe? Indi şeýle seredilenne dünýäň şu wagt dürlerine ýaşap beren raýatlarymyz bar, watandaşlarymyz bar. Köpüsi Türkiýede, köpüsi Amerikada, köpüsi Russiýa böleginde ýaşap ber. Ýöne dünýäde iň köp saç ekilýän ýer hem baha taýdan seredilenne, hem tejribe taýdan seredilenne, hem konkurensiýa taýdan seredilenne iň köp saç ekilýän ýer ýa-da saç ökdirme cennetem diýip bilinen Türkiýe. Ortaça ekilýän greft sanyna bagly. Ýöne 4000-5000 greft ekilýän bolsa ortaça 8 sagat wagt alýar diýip belläp geçýärler. Ýöne meselem menkini Gruziýada ekenlerine saçymy 13 sagat sürdi. Arada dynjalýan, oturýan, ýatýan, turýan, belli derejede saňa dynjalma ýa-da nahar ýemäge, su içmäge ruhsat berýärler. Şoň esasynda men 13 sagata çenli sürdi. Ýöne ortaça 8 sagat töwereg sürýär. Baha tarapdan aýdylanda meselem men Türkiýeden şu wagt baha alamda ortaça $1000 töwereg baha bady. Ýöne bu diýişimi alak üýtgäp bilýär. Türkiýe tarap bolsa $1000 töwereg bolup bilýär. Ortaça ekilýän saç mukdaryna bagly bolmakda. Gruziýa ýerlerde $1500-2000 çen bary bilýär. Amerika ýerlere gelseňiz bärde has köp $30,000, $40,000, $100,000 çen barýar. Yani ýaşaýan ýeriňize bagly ýöne belläp geçişimiz ýaly. Türkiýe töwerekde ortaça baha $1000, $1500 arasynda üýtgäp bilýär. Saç ektirlerine haýsy usullar ulanylýan nähili metodikalar bar. Esasy bilinen iki tane metodika bar. Foot ve Fue metodikasy geçýär. Foot metodikasyna saçyňyzyň ýeňsesinden gönümel ham sapyrlyp, şu ýerdäki näçe alınjak bolsa, näçe min greft alınjak bolsa, greft saç kök alınjak bolsa, şu ýerde dolu sapyrlyp saçyň kelip bolan ýerine ekilýär, ýelmenýär. Bu usul edil häzirki döwürde ulanýany ýok. Esasy Fue usuly ulanýar. Ýani saçyňyz ýeke-ýeke, ýani ham sapyrlyp dälle, arkaňyzda donor tarapdan ýürüti mikromotor ulanmak arkaly ýürüti saçlar ýeke-ýeke çykarylýar. Bir Petri gabynyň içinde, bir suwuklugyň içinde düzülýär. Meselem, olar bir şey şoňa gara düzülýän eken, onu men özüm ekdiremde gördüm. Meselem, käbir saç köklerinden bir gyl çykýar, olary aýry bir Petri gabyna salýarlar. 2 gyl çykýanlar aýry gaba salýarlar, 3'lüleri aýry gaba salýarlar. Eger 4'lü, 5'lü, 6'lı bolsa olar aýry gaba salýarlar. Sebäbi ekenlerine ýanky aýtışym diýäli, diňe hirurgiýa tarapdan däl, estetikany bilmeli bolýarlar. Şoň üçin meselem saçyň öň tarapyna ekilenne, saçyň öňüne şu çyzgy döredilenni hukman suratda iň esas satlaryň biri saç çyzgysy tebigi bolar ýaly bir kökden bir ýa-da 2 gyl çykýanlar öň tarapy ekilýär. Has açyrak bu taraplary bolsa, ýanky 4-5 gyl çykýan greftler şo ýerge ýerleşdirilýär. Näme edildi? Ýanky aýtışym diýäler, saç çykarylýar ýeke-ýeke, saç kökleri ýörüti düzülýär. Edil mellekde tohum ekilişi ýaly, ösümlük ekilişi ýaly gidilýär. Yer açylýar, tohum goýulýar, üstü ýapylýar, edil şoňaly saçyňyz alınýar ýeke-ýeke, yer açylýar, ýörüti deşilip çykylýar ondan we saçlar ýeke-ýeke kökler ýerleşdirilýär. Olan belli bir derece bilen ýerleşdirilýär. Haýsy tarapy saçyňyz daraýan bolsaňyz, ýa-da haýsy tarapy darajak bolsaňyz, şoň esasyna saç ekilýär. Şoň üçin diýäs, diňe hirurgiýany bilmesi ýeterlik däl, wraçlaň estetika tarapdanam düşünmesi gerek. Saçyň öňkü çyzgysy emele getirilenine tebi görünmesi üçin. Bu möhüm şeýlede saçyň haýsy derejede ekilmeli. Häzir gözüňize getirin, öz tebigi saçyňyz şeýle çykýar, ekilenem şeýle ekildi. Ona hiç wagt saç ösenden soňra ol belli bir neme döremeýär. Şoň üçin hukman suratda belli bir dereje bilen saçlar ekilip estetik tarapdan ekilip çykmaly, muňa öns bermeli. 8 sagat soň ýa-da men bol menne bolşýaly 10-12 sagatdan soň ýörüýte saçyňyz ekilip dynýar. Dol ýagdaýda saç egerde saç köküňiz ýeterli mukdarda bar bolsa, onu meselem depeňiz saç depe saçym düşdi diýär türkmenler. Saçyňyzyň depesine de ekilýär, öň tarapa da ekilýär. Ýöne saçyňyzyň depesine ekilýän saçlar çykma ähtimaly pesirek. Meselem diýer, saçyňyň depesine ekilen saçlaryň 50 götürmi çykýan bolsa, öň tarapyna ekilen saçlar 90 götürmi, 100 götürmi çykýar. Şoň üçin ekilen saçlar köpden daýalamajak bolup, depe bölegini dällärni başda öň tarapyna ekilýär. Şoň üçin täç bölegi diýilýär ýa-da crown point diýerler şuday. Crown tarapa, ýani saçyň täç bölegini saç azrak ekilýär, diýişimiz ýaly.
eger çıkmasa da gen görmäň özüňden. Saç ekilenmez, kellämiz agyrýarmy, ekilýän döwrüne 5000 sany deşik açylyp çykylmaly we 5000 sany içine neme girip çykýar. Bu agyrly bir döwürmi, agyrýan saç ektirlerine. Elbette bu ýöre ekilmezden öň ilki bilen şprislap kolup çykýarlar we o ýöre doňdurýarlar. Agyr duýmaz ýaly edýärler. Ýöne bu siziň deriňiziň, ýani bedeniňiziň agyr duýjulugyna bagly. Meselem men ekileni men duýdum. Maňa dermanam berdiler, şpris bilen kola murdular, doňdurdular, ama ýöne şonda da men şu agyryny adaçygan motu duýdum. Ýöne köp kişi duýanok agyryny ekilýän döwrüne. Saç ekilip dolu diýnandan soň siziň donor tarapyňyz, ýani ýeňseňizden alynan saçlaryň büsü dolu ýapylýar hasa bilen. Depäňiz açyk galýar we şeýle hasa saraýarlar we siz şoň gidýäňiz. Öýdeningizden soň ekilen ýere esasanam saçyňyň depe bölügine saç ekilen bolsa, bu ýere bir agyr zarp almaz ýaly. Hiç il fizik tarapdan degmez ýaly goramaly bolýar. Esasanam akşam yatan mahalyňyz birinji gün meselem ekilen gün diýeli yatan mahalyňyz hökman suratda ýastygy belli derejede galyryp siziň hiç ili şu ekilen ýere şeýlede donor tarapy ziýan bermez ýaly edip ýatmaly bolýar. Ha o birazjyk bir 3-4 gün birazjyk kösönülýär, kençilik çekilýär, ýöne netijede bu ağırlaram geçe netijeni görüngünden soň ütgüýär elbette. Saçyň ekilenden ertesi gün ýa-da ondan soňky gün siz gidip klinika ýa-da özüňiz edip bilýäňiz. Klinika gidip ýürüýtü saçyňyzyň arkasyndaky hasany aýyrýarlar we saçyňyzyň depesini, gawyny aýyrar ýaly ýuýarlar. Ortaça bir hepdelep siz belli bir ýağ berýärler ýa-da bermänem bile başga bir adam berýärler. Ýürüýtü şampunlar bolýar. Şu şampun bilen her gün kän basman ýuwaşadan saç ekilen saçlara ziýan bermejek şekilde ýuwaşadan oýkolap saçyňyzy ýuwmaly bolýaňyz. Kän basyşly suw ulanmanjyk eliňiz üstüne goýup suw akadyp şeýdip ýuwmaly bolýaňyz we netijede ortaça bir hepde 10 gün ýaly saç gawyk dörýär saçyň üstüne. Bu gawyk dökülýär we ondan soň dol ýagdaýda adaty durmuşa gaýdyp gelýäňiz. Yani arkaýyny işe geçecek bolsaňyz, ýene geçecek bolsaňyz gidip bilýäňiz. Ýygyna bir gyzaryklyk bolýar, 10 günden soň gyzaryklyk galyp bilýär. Ekilen saçlar 2-3 hepdelep, ýani saç ekilenden soň 2-3 hepden dowamyna ösüp bilýär. Ýöne ondan soň 3-nji aýa çenli ekilen saçlar dökülýär, ýagny düşýär. Köp kişi diýär, ekilen saçlarym düşdü, ýene çykarnokka diýär, ýöne aslynda oňa zat ýok. Saç kökleri saçyňyzyň deriňiziň aşağınaky damarlar bilen baglanyşyp gurup dol ýagdaýda ödün tutýança depesindäki bölegi goparýar, aýrýar. Aslynda dökülýän saçlar saç kökleri däl. Saç gyllary dökülýär. Kök dol ödün tutýança edil gyşda agaç güýze we gyşda ösümlikleriň ýaprak döküşi ýaly saçam öd ýokartyndaky gyly dökýär, aşağınaky damarlar doly emele gelýänçä çenli. 3 ay içinde çıkan saçlarına dowamly dökülüp durýar, hatta öňkü bar bolan saçlaryňyzdan belli derejede düşýär. Şoň üçin hiç ýyl howatyrlanmaň. 3 ay içinde belli dowam edýär. 3 aydan soň ýanky saç kökleri dol ýagdaýda damarlanýar, ýani imitlenip bilýär we ondan soň saç çykyp başlaýar. 6-njy ay içinde saçyňyzyň 50-60% çykýar. 6-njy ay içinde saçyňyzyň 50-60% çykýar. 9-njy 10-njy ay içinde ýa-da 1 ýyl içinde bolsa saçyňyzyň ekilen saçlaryň hemmeti diýen ýaly. Näçe eger doktorlar o ýerde dogry iş ýerine ýetiren bolsalar, saç köklerine ziýan bermedik bolsalar we siziň hem saç kökleriniň güýji gowy bolsa, hili gowy bolsa, onda saçyňyzyň 90 ýaş götürmi 1 ýyldan soň dol ýagdaýda çykýar we netijeni görýäňiz. Indi ýene de soralyan biri ekilen saçlar düşýärmi? Näzereden hormatly adamlar. Saç näme üçin düşýär? Esasanam saçymyň depe bölegi. Saçymyň depe bölegindäki kökleriň, saç kökleriniň içinde öýjüklerini ýürütdi saç düşme genleri bolýar. Şol genler bolanyň sebäpli düşýär. Siz saç ekilenini saçyňyzyň ýeňsesindäki bölekden saç alanlyklar sebäpli, ýani saç genleriň düşme geni bolmaýan saç kökleriniň alanlyklar sebäpli ekilen saçlar ömrüňiziň ahyryna içine düşmeýär. Men özüm 10 aýyň Gruziýada saç ektirdim we
Indi şu an dolu çıkmaly diýilen döwre geldi. Indi mundan soň belki az çykda çykar, ýöne umuman dolu netije neşeýle görünüşi ýaly. Ortaça 4500 greft ekildi ve dolu ýagdaýda men depem inçelipdi. Öň saçymy dowamly darak gezýärdim, dowamly inçelýärdi, sebäbi akyp durdy, maňlaýym akýardy. Indi elim bilen şeýsemem arkaýyn şeklini alýa, galyn saçlar çykdy we men şu an gerilen netijeden diýseň razy. Diýişim ýaly, eger ýagdaýyňyz wagt mümkinçiligiňiz bar bolsa ve psikologik taýdanam bir rahat duýan bolsaňyz özüňizi hökman turatda saç ekdirmeňizi, dogry ýerde ekdirmeňizi maslahat berýär. Hormatly adamlar, saç bilen bagly soraw jogap saýpamyzyň ahyryna geldik. Indi sanmyda görüşýänçek, sag salamat bolun.